Mehraýlaşlar, sport telelmen taýýarlanyp süýetirilýär. Bir taraplyk, Parahatçılık. sport atly gepleşigimizde tomoş etmäge çağırýar. Gepleşigimizde Türkmen sport gazetininden neşir edilen täzelikleri, Türkmenistan Sport Halkara jurnalynyň makalalary, Sanul Gomyň giň mümkinçiliklerini, ýagny Türkmenistanyň sport we ýaşlar täzesi ministrliginiň resmi saýtyndaky maglumatlary, şeýlehem bir taraplyk ýyllar içinde hormatlar gadamynyň saýatyna türkmen türgünlemeden gadanan üstünlikler dogrusynda söhbetli görüşleri hepdäne duşenli hem de peşenli güni sport teleýalynyna tomoş edip bilersiňiz.